Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar, baqy tarqi yurdumuzdaqy täzelikler we habarlarla tanıştırayan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Gepleşmediň başynda hormatly prezidentimiň adyna gelen hatlar bilen tanış edýäs. Ona şeýle diýilýär. Onuň arhidereti, Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Siziň arhideretiniz. Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş sekretarinyň wezipetini gaýtadan bellenmek münasibetli gollu werji sözleriňiz üçin size hoşalyk bildirýän. Men bu jogapkärçiligi häzirki çylşyrymly we köp zatlaryň üýtgäp durýan döwrüni Birleşmiş Milletler Guramasynyň tertipnamasynyň üýtgewsiz gymmatlyklaryny ilerletmek babatyny bilelikde işlemege çuňur hoşalyk. Hemde puhty ynam bilen özi ismalýan. Biziň iň ähmiýetli meseleleri diňe agzberlikde çözüp biljekdigimizi soňky ýyllaryň ýeketäk tejribesi görkezdi. Covid-19 pandemiýasy umumy wökümlere bilelikde garşy durmamydyň hemde ynançmagy berkitmek üçin köp ugurly hereketleriň berurdygynyň anyk misaly bolup durýar. Men bar bolan kynçylyklary aradan aýyrmak, agzalygy ýeňip geçmek, deňsizligi ýok etmek, hemde yer ýüzüni ýaşaýyşy gowlandyrmak üçin biziň hasam köp zatlary edip biljekdigimizi, hemde etmeligimizi ynanýan. Geljekde siziň ýurduňyzyň Birleşmiş Milletler Guramasynyň işine gollu bermäge, hemde parahatçylygy, durnukly we adam hukuklaryny üpçün etmek uğruna bilelikdäki tagalalara işen gatnaşjakdygyna, hemde öz goşundyny goşşokdygyny umyd edýän. Öz tarapyňyzdan mundan beýlägem, ähli agda döwletleriň bäkbitlerine hyzmat etjekdigmi? Hemde Birleşmiş Milletler Guramasynyň tertipnamasynyň gün tertibiniň meselelerine möhüm ähmiýet berjekdigimi bil baglap bilersiňiz. Size bildirilen ynamyňyz üçin ýene bir gedek hoşalyk bildirýän. Kemmiler adamdaryň kemde yer ýüzüniň bäkbitlerini umumy gün tertibini berjä etmek üçin tagalalar birleşdirmäge çagyrýan. Siziň alihidertiniz. Size uly hormat goýýanym mardaky ynandyrmalarmy kabul ediň. Antonio Guterres, Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş sekretary. Bu hatda şeýle sözler bar. Onuň alihidereti, Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Hormatly Jenap prezident, size Xitaýyň Kommunistik Partiýasynyň dördülmeginiň 100 ýyllyk münasibetli iweren gotlugyňyz üçin tüýsürekden hoşalygymy beýan edýän. Bugun Xitay-Türkmen strategik hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ötüşi öz taryhyny iň gowdy bir başdan geçirýär. Biziň ýurtlarymyz koronavirus ýokunjy zerarly ýüze çykan kynçylyklary bile ýeňip geçdiler. Hemde birege gollu berdiler. Bir guşok, bir ýol başlangyjyny bilelikde durmuşa geçirmek boýunça hyzmatdaşlyk depkinli ösdürildi. Dünýädäki çylşyrymly ýagdaýa garamazdan ýokary netijeler gazanyldy. Bu bolsa iki ýurdun halklarynyň abadançylygyny üçin edýär. Soňky ýyllarda Xitaýyň Kommunistik Partiýasynyň Türkmenistanyň syýasy partiýalar bilen durly görnüşde ýakyn gatnaşyklar saklaýar. Xitaýyň we Türkmenistanyň partiýalarynyň bilen gazanan möhüm ulalaşyklarymyzy işeň durmuşa geçirmekde bilelikdäki tagalary dowam etdirjekdiklerini, iki tarap bilen gatnaşyklary mundan beýlägem, ösdürmäge parasatlyk bilen ýardam berjekdiklerini umyd edýän. Iň gowy arzuwlar bilen Xi Jinping, Xitaýyň Kommunistik Partiýasynyň merkezi komitiýetiniň baş sekretary, Xitay Halk Respublikasynyň başlygy. Ýurdumyzyň ähli künjeklerini bolşýaly Daşowut welaýatynda hususy telekeçiligi ösdürmekligi aýratyn ýokary derejede ünsürlýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň üstünlikleri beslenmegini, öňürlýän durly görnüşli önümleriň mukdarynyň artdyrylmagyny, aýratyn azyk bolçulugynyň döredilmegine welaýatda hereket edýän hususy kärhanlaryň goşýan goşuntlary diýseň sallamlar. Munyň özi häzirki döwür üçin öňde goýulan wezipeleriň üstünlikli berjä edilmegine ýardam berýär. Hemde Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmaň watan ýylynyň täze häkmet ýeňişlerini besenjekdigini ynam artdyrýar. Daşowut welaýatynyň telekeçileri işlerini şugynyň talabyna laýyk guramak bilen täze tepkitleri tarap ynamly barýarlar. Olar hormatly prezidentimiň görkezmelerinden we tawşyryklaryndan ugralyp, ýylaty ýokary hili azyk önümleri bilen ygtybarly üçin etmekligi özleriniň münasip goşuntlaryny goşýarlar. Netijede bolsa ak bazarlarma talap laýyk öňdirilýän durly görnüşli azyk önümlerinden doly.
Muňa diýilatymyň toýtaçaklarynyň bedegidir. Ýokary hilli terhemde arasy azyk önümlerini öndürmekde Daşow şäheriniň Şabat kärhanatynyň bölümlerinde netijeli, göllegli işler alınıp barylýar. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyny durmuş ykdysadydan ösürmek maksatnamasyny ýerine ýetirmekde azyk önümleriniň öndürilişini artdyrmak ileri tutulýan uğurlaryň biridir. Kärhananyň hünärmenleri ilaty özümizde öndürilen süýt, gaýmak, gatyk we meske ýaly azyk önümleri bilen üpçün etmeklige uly goşuntylaryny goşýarlar. Önümliň ýokary hil derejesinde öndürilmek üçin bolsa, kärhanada ornaşdyrylan daşary ýurt ensamlary doly mümkinçilik berýär. Hususy kärhanada dürli önümliň birnäçe görnüşi öndürilýär. Geljekde bolsa olaň mukdarynyň has artdyrylmagy gözegine tutulýar. Öndürilen ýokary hili önümler kärhanada işleyen her bir işçiniň işini usatlygynyň suwutnamasydyr. Olar öýlerini bildirilýän anamyň aňyr ýany bilen hötdötünden gelip, kärhanada öndürilen ähli önümlegi ýokary etligi münasip bolmagyny öýler üçin baş maksat tapaplýarlar. Ýurdumyzda hususy telekeçilik ösürmekligi, hormatly prezidentimiň aýratyn üns bermegi, işlemek üçin ähli mümkinçiliklerini we şertlerini döredilmegi, welaýatyň telekeçileriniň goňş goýtançlaryny artdyrýar. Olar şeýle bimeçer aladasy kömek gollaw üçin hormatly prezidentimiňe alkyş aýdyp, iş tepkinlerini barha güýçlendirýärler. Muňa olaň Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmaň watan ýylyny täze zähmet üstünliklerine betlejekdiklerini, hem mukaddes garaşlygymyzyň şanly 30 ýyllyk bayramçylygyna münasip zähmet sowgatlaryny taýýarlajakdyklaryna anam artdyrýar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni hormatly prezidentimiziň taýlasy bilen ýurdumyzyň hususy ulgamynyň önümçiligi ýetgiderli döwür wagtlaşdyrylyp, häzirki zaman tehnologiýalaryň kömegi arkaly öndürilýän gurulşyk önümleriniň görnüşleri barhartýa. Häzirki wagtda Marşakarnyň şäherindäki Arduly ýer hojalyk jemgyýetiniň önümçilik kärhanlaryny öndürilýän gurulşyk önümleri özüniň köp türlügi we döwür wagtlygy bilen tapawutlanyp, içerki bazarlarymyzda ul isleýe bolýar. Ýurdumyzda kiçik we orta telekeçileriň üstünlikli ösürilmegi burada maksady ukunlyk hem netijeli işlerin alınıp barylmagy içerki bazarlamada harit bolçulugynyň emele gelmegine uly ýardam berýär. Hormatly prezidentimiň hususy ulgamyň erkin ösmegi barada edýän taýsyl taýlalary ýurdumyzyň iş we telekeçileriniň zähmeti ulan höwütini artdyryp, olaň aýdyň maksatly işleriniň ruwaşlanmagyna giň ýol açýar. Şu asly başlanýyşlary özlerini ýol ýürelgedilen hususiýetleri özleriniň önümçilik biniýatlaryny hasam kämilleşdirip, gurulşyk önümleriniň dürli görnüşlerini öndürýärler. Mar şäherindäki Türkmenistanyň Senagaçylyk telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Arduly ýer hojalyk jemgyýetiniň önümçilik kärhanalaryny erkin plastik harit nişanly öndürilýän gurulşyk önümlerini şuňaly döwrüp önümleň hataryny görkezmek bolar. Beý hojalyk jemgyýetiniň esasy kärhanasyna binalaryň içki bedegleri üçin gurulşyk önümleri öndürilýär. Kärhana tutuşlugyny häzirki zamana plastik önümlerini öndürýän ýokary tehnologiýaly enjamlar toplumynyň üçedilipdir. Bu ýerde öndürilýän plastik önümleriň uzunlygy 4-5 hem 6 metr deň bolup, eni 25 sm, galynlygy bolsa 7 mm barabardyr. Kärhananyň öndürýän erkin plastik harit nişanly önümleri ýaşaýyş şäherleriniň hem döwrüba binalaryň bedeg işlerine ulanylýar. Kompýuter ulgamy arkaly ulanylýan bu enjamlaryň kömegi bilen öndürilýän gurulşyk önümi hil derejesi bilen aýratyn tapawutlanýar. Hormatly prezidentimiň hususy ulgamyň ornuny ýokurlanmak barada edýän aladaryna münasip işler bilen jogap berýän bu hojalyk jemgyýetiniň polipropilen önümlerini öndürýän bölüminde işleri göwnüje ýol goýulýar. Bölümüň ýokary önürjilikli enjamlarynyň bökdönüşsiz hem sadaşykly işledilmegi netijesinde ýokary hili polietilen ýüprükler taýýarlanýar. Ýürüýte tegeklere saralan ýüprükler soňra dokmy enjamlarynyň üstü bilen dokulyp, gurulşyk işlerine giňden ulanýan polietilen haltalaryň her günü müňlerçe öndürilýär. Bu haltalaryň ýurdumyzda öndürilýän ýerli şemalyň hasabyna taýýarlanýan aýratyny bellemek gerek. Häzirki wagtda gurulşyga alyp barylýan deshalarda, binalarda hem ýaşaýyş şäherlerinde giňden ulanýan gurulşyk önümleriniň dürli görnüşlerini öndürýän Arduly ýer hojalyk jemgyýetiniň iş we telekeçileri hususy ulgamy ösürmek barada edýän aradalar üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni edi diýarymyzda milli liderimiziň deňsiz taýsir taýlalarynyň, ýetgider gollawlarynyň netijesinde kiçik we orta telekeçilik ösürmekligi aýratyn ähmiýet berilip, bu wagtda giň möçhörli işler alınıp barylýar. Diýarymyzyň şaryany bolşy ülkemiziň lewap welaýatynyň hususiýetçileri döwlet tarapyndan telekeçilere berilýän ýeňilliklerden, dördülýän giň mümkinçiliklerden ýerlikli peýdalanmak bilen täze zähmet üstünliklerini beslenýärler. İşleri sadaşykly ýola goýulan hususy önümçilikleriň hataryna günnäwir sebäpden kerke etrawynyň
Astanababy şäherçetindäki Yelken hususy kärhanasyny görkezmek bolar. Bu ýerde hususy ulgamyň işçi hünärmenleriniň gaýratly zähmetleriniň netijesinde aýakkap önümleriniň 14 görnüşleri taýýarlanyp, gün saýyn islegli ila tarapyndan uluhy sülen satyn alynýan harida urilýar. Häzirki wagtda hususy aýakkap önümçiligine 20-den gowrak işçi hünärmenler zähmet çekip, olaryň agla we ýaşlardyr. Goloyda işe yerdilen hususy kärhanada kiçi ýaşly çağalara, yetkinjek ýaşlara, şol sanyna gelen gyzlara, uly ýaşlara aýatlarymyza niýetlenen dürli biçimdäki kowuşlar ýerine ýetirilip, aýakkap önümleriniň renkleriniň sadaşygyny, bezek işlerini, owadan haritly görnüşine aýratyn uly ähmiýet berilýär. Önümçilikde emeli deri, dürli renkli ýüpler bilen bir hatarda, esasanam çiğ mal hökmünde, tebiği önümün gaýtadan işlenilen mal diresiniň ulanylmagy taýýarlanýan islegli harydyň berkligini, ýokary hil ölçeglerini üpçün edýär. Şoňa görä öňürleýän kowuşlar geýlenine oňoýly bolup, ýakymlylygy, rahatlygy bilen tapawutlanýar. Kemil enjamlar ornaşdyrylan täze aýakkap önümçiligi galiplemek işleri, tikinçilik, nagyşlama, bezekler dakmak, kowuşlar timarlamak bölümlerinden ibaret bolup, her günde bu ýerde 50-den gowrak aýakkap jüwitler öňürleýär. Önümçiligiň galiplemek bölümine açyk we ýapyk görnüşli galiplemek işleri geçirilýär. Göze ýakymly, owadan biçili aýakkaplaryň önümçiligine milli bezekleriň ussatlyk bilen ulanylýanyny bellerlikli ýagdaýdyr. Hususy kärhanada öňürilen Yelken harit nişany aýakkap önümleri welaýatyň çägindäki sowda nokatlaryny, şol sany telekeçileriniň hususy sowda dukanlaryna uğradylyp, elýeter bahalarda satýa çykarylýar. Hormat prezidentimiz berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüni bede wady bilen öňe barýan ýurdumyzy bagy bostanlygy öwürmek, ilaty ýylyň ýakly pasyny türkmeniň bereketli toprağyna ýetişdirilen ter gök bakça hemde miwe önümleri bilen bolelin üpçün etmek babatda anyk wezipler öňde goýdy. Milli liderimiziň geljegini adarlayan bu aýdyň weziplerini üstünlükli berja etmekde. Ahal welaýatyny da köp işler durmuşa geçirilýär. Muňa gorsa welaýatyň gök ekrançylarynyň tagalaty bilen ýetişdirilen şol önümleriň bugun kunny ak bazarlarymyzy bedep, aljylaryň köp sevildirýän haritlaryny öwürmegem aýdyň mysal bolýar. Ahal welaýatynyň öz işlerini ussat gök ekrançylarynyň tagalasy bilen her ýylyň tomuz pasyny gök bakça we miwe önümleriň bol hasyly ösdürilip ýetişdirilýär. Welaýatyň ähli şäherdir etraplarynyň kemen paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň ilatyny, ýokary hili gök we miwe önümleri bilen ýygyderli öpçün etmek maksat edilen ahally gök ekrançy käreneçileriň we telekeçileriň ahlasy zähmetleri bilen kemale ýetirilen kelem, bulgar burçy, badam, şeýle-de pomidor, kemen beýleki dürli gök önümler. Ak bazarlarymyza öz boşly, göz okunurjy keşip berýär. Halkymyzyň milli gymmatlygy, beýişli nygmatlaryň biri bolan türkmen gawunyna il günümiziň istegi diýsen uludyr. Şöyle welaýatyň ussat bagçaçylarynyň ahlasy bilen ýetişdirilen şirinen şeker gawunlardyr garpyzlar. Şeýlekem beýleki bagça önümleri bazarlara gelýän ýyleşlerimiziň iň köp hyrydarly önümlerine urilýär. Ýere bilen aýsak welaýatyň ekin meýdanlaryny ýetişdirilen gawunlardyr garpyzlar beýleki gök we bagça önümleri bilen birlikde halkymyzyň toý saçygyny bedeýär. Welaýatyň kalplary gahrman arkadamyza alkyşlardan doly gök ekrançylaryň bu urda çeken netijeli zähmetleri bolsa, olaryň Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmaň watany ýylyny zähmet ýeňişlerine besejekdiklerine bolan anamy hasy putulanýar. Ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň talipleri sany ulgam arkaly geçirilen halkary matematika bähtäçigini üstünlükli çykyş etdiler. Ýokary netijelerin gadylmagy owonlarjy wakadyr. Beýik Britaniýanyň London Uniwersitetiniň kollejining Bolgariýanyň Amerikan Uniwersiteti bilen bilelikde guramaklaryna geçirilen 28-nji halkara matematika bähtäçigini Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň gollamagyna ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň talipleri gatnaşyp, değişiklikde Magtumuladnak Türkmen Döwlet Uniwersitetining talipleri 3 tane 2-nji derejeli hemde 1 3-nji derejeli bayraklara, Halkara Insan Perwer Ilimleri we Ösüş Uniwersitetining talipleri 1 2-nji derejeli, 2 sany 3-nji derejeli bayraklara, Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutunyň talipleri 1 1-nji derejeli, 1 3-nji derejeli we 1 sany höwüsli enerji bayraklara, Seýitnadir Seýdadynaky Türkmen Döwlet Mugallimçilik Institutunyň talipleri 1 höwüsli enerji bayragy manasip boldular. Online
bilen bäsleşik taleplen ilmi gözlegleriniň netijeleriniň ýokarlanmagyna ýardam edýär. Ol arkada prezidentimizden bilimi ösürmek barada öňde goýun wezipeleriniň üstünlikli çözülmegi bilen aýrylmaz baglydyr. Ýaşlaryň dersiýetleşigi aýratyn tapawutly. Çünki oňa gatnaşýanlaryň maksady okunlygy, ýeňşe bolan anamy aýdyň duýurly. Ilmi gözlegler ýaşlaryň dünýä garaýşynyň giňdigini, ilmi bolan gyzyklanmalarynyň ýokardygyny, sanly bilim ulgamynyň ýokary netijeleri beklenýän görkezýär. Bu ýagdaý berkar döwletimizden bilim pudugyna, hormatly prezidentimiz tarapyndan keskitlenen döwrewap işleň üstünlikli durmuşa geçirilýändigine suwtnamadyr. Şunu bilim işgärleriniň milli liderimiziň bilim özgertmelerini amala aşyrmakda dünýä tejribesiniň ýokary gadananlaryny peýdalanýanlyklary ören ähmiýetlidir. Munyň özi ýurdumyzyň bilim ulgamynyň halkara ölümlerine laýyklykda ösýän görkezýär. Häzirki wagtda özleriniň köp orly zekinlerini, okyplaryny ýüze çykarmak babatda Türkmenistanlar üçin giň mümkinçilikler açylgan. Garaşdy, hemişelik bir tarap diyarımızda çar günjünde geçirilýän şäherler şungur many mazmuny, aýratyn joşkuny we ruh weletli ösenýär. Munyň şeýledigini durly mazmunyna şäherlerim aýdyňlygy bilen suwd edýär. Garaşdyrylmanyň şany 30 ýyllyk münasibetli hormatly prezidentimizin başdanlygyna Amerikada Aziýa ýurtlarynyň dinanlarynyň dialogy, dostluk dogruny gatnaşygynyň nyşany hemde ýurdumyzda gender deňliginiň oňun ösüşi atly maslahat Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahaty we mejlisi dinanlar birleşiginiň Amerikada geňeşi kärdeşäklaşlarynyň milli merkez tarapyndan geçirildi. Dünýä içeri ikrar edilen milli liderimizin hoşniyetli, parahat söýjülükli, insan-perwer, betaraplyk ýörelgesine esasanýan daşary siýasatynyň aýdyn geljegi atly maslahat Türkmenistanyň magtumuladyna ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşi, ýaşlar guramasynyň aşawa şeger geňeş tarapyndan geçirildi. Innovatsion barlahany injamlaryny netijeli peýdalanmagyň mümkinçilikleri atly sanly ulgam arkaly ilmi amal maslahat Türkmenistanyň Ilmler Akademiýasy, Hime Instituty, Tehnologiýalar Merkezi, Türkmenistан döwlet konserniň ilmi barlyk tebigat instituty tarapyndan geçirildi. Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň merkezi geňeşiniň Senatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň guramagyna dostlukly gatnaşyklar ak ýollary uzaýa atly maslahat geçirildi. Aşgabatyň Pambahyrt kärhanasyna bagtyarlyk trap häkimliginiň we Aşgaba şäher halk maslahatynyň, etrap prokuraturasynyň, bagtyarlyk trap gadyetiniň, Aşgaba şäher saglyk goraş we baş bilim müdürlükleriniň, Demokratik Partiýanyň bagtyarlyk trap komitetiniň, bagtyarlyk trap polisiýa bölüminiň hemde ýaşlar guramasynyň bagtyarlyk trap geňeşiniň guramaklaryna wagyn nesihat şähereti geçirildi. Bizim öýne trap häkimliginiň we etrap prokuraturasynyň, bizim öýne trap gadyetiniň, Demokratik Partiýanyň, bizim öýne trap komitetiniň, bizim öýne trap polisiýa bölüminiň, ýaşlar guramasynyň, bizim öýne trap geňeşiniň guramaklaryna geçirilen çäre ahlak araslygy, ruhy täminlik diýilip atlanyrly. Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçiler birleşmesinde Aşgaba şäher häkimliginiň, Türkmenistanyň Gadal Ýarma Milli Jemgyýetiniň, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň we mejlisiniň, Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň we ýokary gadyetiniň, içeri işler hemde saglyk goraş we derman senaty ministrlikleriniň şeýlede ýurdumynyň jemgyýetçilik guramalarynyň guramaklaryna geçirilen wagny sigat maslahaty Bagtyar nesil, Bagtyar watan diýilip atlanyrly. Türkmen Demir Ýolları Agentligine Aşgaba şäheriniň bagtyarlyk trap häkimliginiň, bagtyarlyk trap gadyetiniň, prokuraturasynyň, etrap polisiýa bölüminiň şeýlede ýaşlar guramasynyň, etrap geňeşiniň bilelikde guramaklaryna maslahat işin häsiýeti beslendi. Ahal vilayetinde de Türkmenistan parahatçylygyň we naşmaň watan ýyl şeýlede şany garaşdyrmanyň 30 ýyllyk münasibetli geçirilýän dawaral maslahatlar giňlerimde dowam edýär. Şeýle şäherler alam bilimi işgärleriniň tejen şäher, şeýlede Babadyhan we tejen etrap kärdeşe akylşyklarynyň guramaklaryna geçirildi. Demokratik Partiýanyň Göktepe Trap Komiteti tarapyndan guralan şähere anamly öňe barýa arka dagly watanyň diýilip atlanyrly. Demokratik Partiýanyň Balkan vilayet, Türkmenistан şäher komitetleriniň, Balkan vilayet polisiýa müdürlüğiniň, Türkmenistan ýaşlar beden terbiýe sport guramasynyň vilayet bölüminiň, şäheriň vilayet kitapxanasyna berqara döwletiň batly ýaşlar atly geçiren wagny sigat şähereti işin häsiýeti beslendi. Şeýle şäher Türkmenistан şäher etrap gadyetleri, Senatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň Balkan vilayet komiteti tarapyndan geçirildi. Türkmenistан şäheriniň halkara howa meneliniň, ýaşlar guramasynyň hemde kärdeşe kılıçlarynyň bilelikde guramaklaryna geçirilen maslahat döwrüminiň derwäs meseleleri bilen bagly boldy. Daşady vilayet häkimliginiň denanlar guramasynyň vilayet bölüminiň, Daşady vilayet gadyetiniň bilelikde guramaklaryna geçirilen wagny sigat şähereti işin häsiýeti eýe boldy.
5000 ýyllyk taryhy bolan halkymyzyň milli däbde suwlary, edep terbiçilik häsiýetli ýolelgeleri türkmen zenanynyň awray mertebesini arşa götürýär. Bu däpleriň munasyp dowam etdirilmegi möhümdir diýip, maslahatlarda çykyp gepleýän adamlar bellediler. Daşaw şäher häkimliginiň hemde zenanlar guramasynyň şäher bölüminiň bilelikde guramaklaryna geçýäri Sadyn Maşgaly, Sadyn Jigmet diýilip atlanyrly. Türkmenabat Paýty Gerji Kärhanasynda ýaşlar guramasynyň Lewap vilayet geňeşiniň Lewap vilayet Türkmenabat şäher kadiýetleriniň guramaklaryna wagty sigat şäheresi ýaşlar watanyň belint geljegi diýilip atlanyrly. Onda Türkmenistanyň ýaşlar baradaky döwlet siýasatynyň 2021-2025-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasynyň ugrulary we ýurdumyzda gazanylýan üstünlikler hemde şany garşylymyzyň 30 ýyllyk toýuny munasyp garşylamak hakynda giň işleýän gürrüňler edildi. Lewap vilayet sport we ýaşlar siýasaty baş müdürlüğiniň Lewap vilayet taryhy hemde ülkän öwrenşi muzeýiniň bilelikde guramaklaryna geçirilen wagty siýat maslahat ören täsiri boldy. Türkmenistanyň Gazaly Ýarmaý Milli Jemgyýetiniň Mary vilayet bölüminiň guramagyna sadynyk we bagtyýarlyk atly maslahat geçirildi. Maslahatyň dowamynda ýaş meýletinçiler tarapyndan adatdan naşar ýagdaýlarda özüň alyp barmagyň enlikleri, durly ýagdaýlar döräne geçirilen şäherler ilkinji kömekler dogrusynda giň işleýän gürrüňler edildi. Mary vilayet etrap hemde Türkmengala etrap kadiýetleriniň guramaklaryna geçirilen maslahaty işçiň häsiýet mahsus boldy. Sağlandırılmış ýolelgelerini, maşgaly gymmatlyklaryny wagt etmek boýunça çykyşlar ören täsir boldy. Mehriman el-Kadamyň ýurdumyzy ösdürmek babatdaky özgertmeleri wagty siýat maslahatynyň özüni düzdi. Şu günler hormatly prezidentimiziň asylly çözgüdüne laýyklykda ýurdumyzyň ýol başçylyk düdümleri din jarşda bolýarlar. Ministrlikleriň we podoklyň dolunýan edarlaryň ýol başçylary awada milli siýahatçylyk zowlagyny dördülen din jarş we şipaxana düdümleriniň mümkinçilikleriniň netijeli peýdalanyp, din jarş pursatlaryny peýdal geçirýärler we saglyklaryny berkidýärler. Bu meselede köpçülikden beden terbiýe we spordyň dürli görnüşlerini möhüm ornuň değişdigini köp ýyllaryň durmuş tejribesi suwd etdi. Hadaryň ekologiýa taýdan arasy kenaryny din jarş mewsiminde bolýan ýurdumyzyň ýol başçy düdümleri awadaanyň çägi boýunça velosipedli gedilinji uradylar. Halkymyzyň saglygy, adamlaryň bagtyýar durmuşy üçin zerur şertleriň dördülmek hakynda galady, milli liderimiziň siýasatynyň esasy ugrularynyň biri bolup durýar. Milli liderimiziň başlangyjy boýunça Türkmenistanyň üstünlikli durmuşy geçirilýän özgertmeleriň, milli maksatnamalaryň we iri taslamalaryň esasyny döwletimiziň we jemgyýetimiziň baş gymmatlygynyň adamdy hakyndaky ýörelgi durýar. Sport we sagdyn durmuş ýolgeleri bolsa adamlaryň mümkinçilik dol durmuşy geçirmäge ýardym berýär. Milli liderimiziň nusgalyk görelesiniň muny tasdiklaýanlygyny bellemeli. Hormatly prezidentimiziň alyp barýan siýasatyny ötüşüň ekologiýa strategiýasy, ykdysady we durmuş ugrulary jemlenip, olar kabul edilýän wajyp döwlet şerwetleri, ýurdumyzda durmuşy geçirilýän toplumlaryň we podoklyň maksatnamalary bilen utgaşdyrylýar. Olar bilen munyň özi adamlaryň iň gowy durmuş şertlerini döretmäge, onuň hilini ýokurlandyrmaga gönükdirlendir. Häzirki döwürde dünýäde sport halkara hyzmatdaşlygynyň ähmiýetli böle bolup durýar we ol ynanşmak, birege düşünşmek ýagdaýynyň emele gelmegine goşunt bolup durýar diýip milli liderimiz belleýär. Şeýle-de soňky ýyllarda halkara ähmiýetli din jarş we saglygyny berkediş merkezi hökümine karar dilen awada milli siýahatçylyk zowlagyny spordyň durly görnüşleri bilen meşgulanmak, türgünleşikler guramak üçin ähli zerur şertler dürdüldi. Ýurdumyzyň din jarşda bolýan ýol başçy düdümleri özara toparlary bölünip spordyň durly görnüşleri boýunça gyzykly bäsleşikler guradylar. Döwlet başdanymyzyň izgiderli tagalasy netijesinde ýurdumyzda köpçülikden beden terbiýanyň we spordyň ösdürülmegine möhüm ähmiýet berilýär. Bu bolsa ýylatymyzyň saglygyny berkitmäge, ekologiýa awadançylygynyň derejesini ýokurlandyrmagy we beden terbiýe sagaldyş hereketini işçiňleşdirmäge ýardym berýär. Mundan başga-da köpçülikden sport şäherleri ähmiýetli bolmak bilen birlikde ol din jarşy sagaldyş hereketi bilen utgaşdyrmaga mümkinçilik berýär. Şoňa görä milli liderimiz raýatlarymyzyň saglygyny berkitmek, beden taýdan taplanan zähmetseýär ýaş nesilleri terbiýelep ýetirmek maksady bilen köpçülikden beden terbiýe sport hereketini ösdürmek üçin geljekde de uly işleriň geçirilmegini esasy ur hökümine keskitdi. Türkmenistan hormatly prezidentimiziň parasat ýol başçylygyny oňyň durmuş siýasatyny durmuşa geçirýär. Bu siýasatda sport we sagdyn durmuş ýörgüsini aýratyn orun degişdir. Häzirki wagtda beden terbiýe bilen meşgulanmak barha köpçülikden häsiýete ýa bolýar. Hormatly adamlar, näwese ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 9 awgust saat 20-den 10 awgust saat 20-nji boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumaty gullugynyň berýän habary bilen tanışalyň.
Balkan welaýatyna asken bulut hawa bolup günne ordon tili sekundy 9-14 metr käýerlerini 16 metrçe ýetýän şimal üser. Hawa gijesine 26-31 gradus maýl. Gündüzine 37-40 gradus, kenarlyk taraplaryna 35-40 gradus ysy bolar. Ahal welaýatyna açyk hawa bolup günne ordon tili sekundy 8-13 metre ýetýän şimal üser. Hawa gijesine 22-27 gradus maýl. Gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Mar welaýatyň açyk hawa bolup Demirarlyk günne ordon tili sekundy 9-14 metre ýetýän şimal üser. Hawa gijesine 20-25 gradus maýl. Gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyň açyk hawa bolup Demirarlyk günne ordon tili sekundy 9-14 metre ýetýän şimal üser. Hawa gijesine 18-23 gradus maýl. Gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Daşowd welaýatyna az bulut hawa bolup Demirarlyk günne ordon tili sekundy 7-12 metre ýetýän şimal üser. Hawa gijesine 19-24 gradus maýl. Gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Paýtatymyz Aşgabatda açyk hawa bolup günne ordon tili sekundy 8-11 metre ýetýän şimal üser. Hawa gijesine 25-27 gradus maýl. Gündüzine 38-40 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça awgust aýynyň 10-ny magnit hadisasynyň gowşok täsiri saklanmany araşdyrýar. Ýa-da watanaşlar, häzirki wagtda Tomus passynyň dowam edýän günlerini howanyň gyzmagy netijesinde bunyň ýetiş ýoklusynyň adamlaryň saglygyna ýetirýän ýarama täsiri güýçlenýär. Bunyň täsiri aýratynam saat 10-den 17-çe güýçli bolýar. O günüň gyzgyn howry saat 20-çe dowam edýär. Şeýle-de howanyň düzümindäki tozan bölejikleriniň kadydan 8 göterim artmagy bilen howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän täsiri artýar. Şunun bilen baglykda howanyň oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin agyl burun örtüklerini ulanmagy hemde Tomus passyny bunyň ýetiş ýoklusynyň goranmagy maksat berýär. Mehriban ileşler. Bular berk berjaýsňiz, öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşmedi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýalyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda teşebbüs edýär. Ýa-da şoň özüni bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sağ olun,